Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hormatly prezidentimizin ýyl ýurt bähwit işlerini rowaşlyk ardy edip, halipalar ýolunyna natly hökmetli konsertimize başlaýardy. Biz şu Balkan welaýatynyň Bagşy Ataş Durjanow studiýamyza çağırdyk. Oňa hazırlanarlyk edýärler. Dutarda Kerwan Aýdogy, Gyjakdy Ademberdi Ajanow. Studiýamyza hoş gördük. Hormatly prezidentimiz, bütün türkmen halkymyzy medeniýet we sunugat işgärleriniň bayramçylygy bilen gutlaýar. Medeniýet sunugat işgärleriniň dörejülük işlerine ul üstünlükler ardy edýär. Ataş Bagşy medeniýet we sunugat işgärleriniň bayramçylygyny öz ýürek arzuwlaryň bilen gutlap berdim. Medeniýet sunugat işgärleriniň bayramçylygy bilen tüýsüregimden gutlaýan. Olaň dörejük işlerine dam üstünlükler ardy edýän. Ataş Bagşy Balkan welaýatyna ulu halipalarynyň biri Türkmenistanyň halk başy Nurberdi Guluw. Halipamyzyň bir näse şägirtler we ýygyny ýöretip beren o halipamyň aýdýan öz bir Nurberdi agan aýdýan aýdymlar diýip bir halkyň arasynda şoň aýdýan aýdymlaryny ulug isleg bildirilýär. Halipaň ilkinji duşuň marada halipaň ýoluny aýdyş tilsemini saýlaşyň marada. İlkinji gawatlaşyp duşuklaryň halipaň beren wesiýetleri bardy. Gurrumuny başlap berdim. Men şu çağalykdan, ýaşlygymdan şu Nurberdi halipama gatnadım. Ta ömrüniň ahyryna çelli şo bilen ýedim. Şol öz mudam öwredýän döwürler, okudýan döwürleri şaga bolsaň şaga ýalyp gurlaşyp, uly bolsaň uly ýalyp gurlaşyp, şol şaga ses bolsa şaga sesiň nemesine gurup berip, uly bolsaň uly sesiň nemesine gurup berip, duýtaryň düdümini gurup berip, şonça da talap ederdi. Nurberdi halipama. Halipadan bir ilkinji duşuň maraýny bu toýda bolmy ýa-ýana bardyňmy halipaň bir ilkinji gawatlaşyň, guruluşyň bir tanışyň marada ýatlatan. Men de ademe diýdim bir gün. Şu Nurberdi meni bir şagird etip eltataň diýdim bir. Onuň da adam eger sen tewatyň mağda men sen akedeýip, onu Nurberdi ýanyna şagam getirdi. Şunu ýalyk aýdym aýtjak bolýar. Heweti wa sen nerede toýda aýtsaň da şonu şo tak eltirip seni diňledýär. Men eltirip bile diňläp gaýdýar. Şunu ýalyk sen şoňa bir eýlige dataň diýdi. Gel on ýalyk heweti wa bolsa gelsen elimde barny ederim şu öz bilen zatmy öwrederim diýdi. Şey ilkinji duşuň boldy. İlkinji duşuň şol. Ataş Bagşy halipalar ýolunyna natly söhbetli konsertimizi haýt-haýdym bilen başlap berdi. Halipamdan öwrenen halk aýdym aýa dönni bilen başlap berýär. Bolar. Aydım ahtamanım Ettim ahtamanım Dünyana yedim Açandır dumanım ay Gök ayıp koydum oda koydum hep tanrım adeyi bir gözüm etmedi ay bayıldım Allah'ı hafifim ayettim
Ay santın odu bedenine yanar mahvedinle. Ay gönlü gelip gidenle gönlüm ay mantun gelenle Rumi ay zor dinle. Ay sever yarın yılını kırmızı ay dönle. Ay sever yarın yılını min zilidin ay kırmızı ay dönle. Atas wagty tawul Nurwerde halipe bilen o bir şoň elinne şägirt bolmak bir ul bagtynyň biri de bir o bagşadan üçin. Ne halipaň bir o ilkinji barşyň halipaň ýany o halipaň bir onuň bir alan tälimlenme bir oturup şu gapdan otuýan bir hili öwredýändir. O halipaň bilen bir halkyň arasynda toý dawarlarda bolanda halipaň öz alyp barşy gapdan bolup göründiňe dinleýändiň. Halipe şunýalak bir gün toya gidelliydi. Olan toya gidip barýakak ýolda diýdi, Ataş bagşy diýdi, men ha bir rat görüň bereýin. Bagşy diýäniň köpçüligiň adamsy bolýandyr. Toya barsaň bir sagada bazyr tökelle bazyr adamlaryň. Bir şo ýaş bilen ýaş ýaly, gary bilen gary ýaly gepleş, uly bilen uly ýaly gepleş. Hiç mahal şo gaşyň çetip şoňa jogap berme diýerdi. Sen toy adamsyň, toy tawmasyň. O toyda her ýerde neme bar, şoňa kan gulak gabartma diýerdi. Indi halipaň ýa beren sorum, şu halipaň bir aýdymlaryň aýdynda şoň bir ýargylardan, o gurrumlardan esdiýät halipaň bir gadan wagtynda ýekediýdi. Galyp bir dugtaryny şeýle galyp bir aýtmady bar bir onu bir çugdumlap me o oturuşynyň hereketem şu toyuň bir halkyň arasynda şol soňky ýokary derejeli aýdymlarda oturuşa mütgöýä diýdi halipa. Şolar zatlaryny, şu hereketlerini alyp bildingmi? Ama şu o çekimli olup şoňda bir hil otur. Başlangda bir hil otur diýip öňçe şu başlangda eterekden halipamyz şu inçe galdykça özüň nemesini galdyrapdy da göwretdi. Şol ýalak göwredýänler. Ne halipaňdan öwrenen aýdymlaryň birini aýdyp berdiň. Halipamdan öwrenen aýdymyň bir güýç getir, şonu aýdyp beräýin. Bolar. Ayağını bir kol getir, güç getir. Ayağını bir kol getir, güç getir. Ağzını buldu boşa, güç olan ey, bir tane tavrı getir.
at götürür. Ayı deydalım burada kaçar Kulağıya kayıldın korkusu İlle gayrı düşür artar Ey tortarının ay birden yürü vurmaz Derdim düştü oğlu derman hiç yolar Yâre kalkamın bay bol kişi hakkından Suana bir kulur adı yarıncın hatıma ay bayrın yokunun geli Ay azaplı devletin kolu Uç olur Hep kardeşim var ol illerim mali Atımın eğerli dinim kemezli Ey zakati vayda aynelerin teringini Ay lafından kalmadan aç suları Ey zakati vaydır ay bir havadan teringini Ay lafından kalmadan aç suları Ataşwagsa sawol şu Warajany barada da bir ýatlak geçdi halife barada onu aýtjak gurrunlar bardy ýaşullardan estilýän bir öz bir gören eşden zatlar bardy aýtyp berdim. Men şu Varajan men Alipam Nurberdi Gulhun ikisini toyda aýtdyraryn kän dinledim. Ya. Alipa bilen Varajany budam köpüs halk halap bilaýtdyrardy. Ha toydu. Toyda şonu o toydan o toya gatlamajak bolup ikisem gawaýdan soň ikisem halkyň höýgüsini adana adamlar onun ikisini bir ýerde diňlärde beter gaw bolýar. Aýdymdan doýup bolanakda ikisini diňlärde adam hel edip diňlärdi. Çağa da bolsa şonu
ikisini bilediňlerinde beter boluyor. Şu ýazgylarda da galanna şol wara Halipamur 4 sana gaýdym galypdyr da eta şol belirgen o Halipan gaýdyşy onuň bir o söz sanysy sesi bokurdygy aýratyn tapawutlyk bildiripdi da. Ataşwagşy o Halipan amr aýdan aýdymlaryndan özümden şäher tökmünde gowurýan bir halkyň bir uly söýgüsini gazanan aýdymlaryň biri bar da kempir bilen saýsenlik diýe. Ol hem ýaşa ulada hem mekse deňlik, hem meks bir deňläp o şonun bir o Halipan bir aýdys stiltimi aýratyn tapawut bildirýär da. Indi şol aýdymam bir o başardyňsa o Halipan öýde bolup bolmaz, o başardyňsa aýdyp bersen. Halipan öz döreden aýdymy şonu aýdyp bereýin. Ha, bolar. Umut bolýan ähli gaýry umut bolýan ähli gaýry kim birine şaýd içinde aýada düşýän ülküli kim birine şaýd içinde Kongodun aşet yer, hede tongi aşet yer. Ay gep altani boşol diyar, kim birine say sevda. Hiç kim yoktur hemce kâgül diyen Gerinliğin ol yarınca gündürün çay içinde Yumuşattık derya kemin akkar Yevne kuşuma kanat tak yâri Ehli görünce bana bak yar Kim bilir sayışımda Görüp dinle bak ya kim birine sayışında Ataşwagşy sawol Halipan bir aýratyn bir özüň bir gowweren aýdymlaryň biri bardyr içinde. Özüň gowwer. Şu aýdymlaryň bir haýsy aýdymny gowweren tapawutlandyryp, o aýdyan aýdymlaryň şo aýdymga aýdyp bersen. Men şu Halipan ýaran naglar men munna diýen aýdymyny özüm öwür edip dinleýän. Hem aýdymlar gawy ýöne men betermin gowweren aýdym bir. Şona aýdyp beräýin. Ýaran naglar men munna. Bolar, ýör bakalım.
ayrılmayanın cemalından yar onlar hayırın falan eyle ve bu bizim iman eyle ay göz yaşimi revan eyle yar onda ağlar yar onlar hayırlılığın kaçırıyor yar onda ağlar yar onlar Ataş varsa tavol, o halipan bir aydayan aydımlarının içinde de şu aşk şanlı desani. Şoň üçündäki aydymlary, şoň wakaty, bir aydym, bir her bir aydyma sözleri halipan öýdüniň bir heň tapyşyp, o heň tapyp, o şu bir halka ýetireni barda inni şu halipan aşk şanly desany aýdysy barada bir durup geçip. Halipa şu aşk şan destany kan şu ödi şoň ýerine ılgady. Şonu şu nemäs karanam şu ýyle uly halka çıkaranam aşk şanyny Halipam Nurwerdi bolup. Şonu öz şolaň aydymlaryny öz heňdir edip şu Gülü Bibi'niň diýen bir aydym ma şoň içinde. Şonu aşk şanyň sözlerini Halipam öz heňdir edip Gülü Bibi'niň diýip at goýdurýar. Men şonu aýdyp beräýin. Bolu.
Ayrımını da mutlu kattım layım, onun boynunu da mediyenim layım. Ay layım, layım, son layım, layım. Ah, hep yavrumu, onu vatanayıma, afayım buldum kabuğunu hay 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 Didarının doymalı, görmedikleri örtünü ala koymalı. Bir nasıl bir yaymalı yar, yaymalı gidiyor. Yatlanıp yatmalı olayım. Aşık can yarı dettan büdüğümün alam alıp onun ağzını yanarım ben. Yanarım ben, yanarım ben. Yanarım ben, yanarım ben. Ah, ayrılma denen yüzüm boyludur gidi. Eyledim Dedim bu dedim gidi. Onu eylesin iyiyim. Abi.
Ataşwaksy aýdyp beren aýdymlaň üçin, beren gyzykly gurrunlaň üçin sag bol, sesiň batly ýanglanmagyny arzu edýär. Şunun bilen halipalar ýolu bilen atly söhbetli konsertimize geçirip gutarýar. Hoş, sag bolun.